my mind to rest. 2 times clear, and I'm acting low. A pound of weed and a bag of blow. Koşal kafemizin açılış davaratı 20 türlü naharlar muğut. Bir näçe konkurslar bolar, sowgatlar bolar. Konkursta en ulu sowgat Yengil avto ulağın açarı. I can feel your love pulling me up from the underground. I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. I can feel your touch picking me up from the underground. I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. Kafeň qyskaça taryhy barada aýdýas. Berde iň güýçli power, Türkde de iň soňky power. Da birinci olaraktan ödülümü almadım. We could be more than just part-time lovers. Şol Mercedes şu ýyl näde döwülýär, onuň näme çegin bilmän, wapşe de şunňa bölekläp bir kafede goýanýar. Albert şol maşynyň mahrum çönden soň, ýagny depoda işleýär. Depo, ýagny poýda prowadnik bolup işleýär. Şonuň üçin bir neme komnatyny, ýagny bir personu diňe poýdyň wagonyny çyal edipdirler aňyrda. But I need you now. You are from I'm from England. England. Berde näme işlepdiň? Mun perewod etmeli. Özüm aýdar Murat. Wait! Türkmenistan. Tuk. Wait! I don't know. Yürüyde şef pomrumynyň öz elinden firmany, ýagny lokumetden dat görmeňiz haýyş edýän bolly bratok gidiber reklama düşdüň daş. Mahmut Yerlikaya. We could be more than just part-time lovers. Aşama çakar oyuncu 2 tane kapkara X6 vardır. Şu ikisinim şiyuya. Çıkarınız için şey. Al. Şunu alıp bile şuna ver. Normal. Şunyaňmy? Özcan, tugöle. Ne firma? Jigıldık ne moları? Çygyllyk bolýar. Ha. Çygyllyk. Doğru. Двойник Макгрегора. Автомобиль, брат, ты рада ты? Конечно. Братcan, автомобилin açarı. Açar. Вот. Ключ. Вот. Ключ автомобиля. На, брат. На. Подарок тебе. Вот. Sen yang belki palan bolsan goýardın. Hosal, imize. Seni hosal eder. Help me put my mind to rest.